Üçlenji bölüp hormatly ahun dädemiz Molla Ahmet Gurbanpuryň Ýa Şeýh Abdylkadyr Jilany şeý'en lillah diýmekni jaiz karar beren meselesini eşidip ondan soň olara jogap berýäs. Emma kowluhum ýa Şeýh Abdylkadyr fe huwe nida we iza uzife ileýhi şeý'un ikramen lillahi femel mujib li hurmetihi. Şundan Ýa Şeýh Abdylkadyr diýip ine nida etse bir adam şu ýere nidaýy gaýyp etse, ýa şoňa-da sylap, oňa Hudaý üçin meselem bir ikram üçin şoňa izafa edilse bir zady, näme zat şuny haram edýän zat näme, şunuň niresi haram diýip aýdýada, ýagny bi ýa Şeýh Abdylkadyr şeý'en lillah-de diýende näme işgaly bar? We wejhit tekfir bi'ennehu talebe şeý'un lillah we huwe jelle ala ganiýun an kulli şeý wel kullu muhtajin ileýh we hada la la ýehteliju fi hatir ahad. Ýa Şeýh Abdylkadyr Hudaý üçin bir zat diýeni Hudaýa bir zat beriň, Hudaý muhtaçdyr diýdigi diýlen Hiç bir ynsanyň pikirine gelýän zat däl. Hudaý muhtaç däl. Hudaý üçin ber diýeni Hudaýyň hatyrasyna ynha şu ýere diýdigi. Fe inne zikrehu taala lit-tazim bu ýerde Hudaýyň adyny aýtmak şeý'en lillah diýen tazim üçin kema fi kowlihi taala fe inne lillahi humusehu Ynha Hudaý üçin bäşden biri bardyr şo sahamlardan, emwal-y ganymatdan diýen-ä Hudaýa bäşden biri bolup, Hudaý şoňa muhtaçmy? Ine şu Fetawaýy Haýryýede ikilenji jildinde, 383 üçlenji sefesinde Haýreddin Rameli Hanefi ine aýdýa, muhakkyk Allame Leknewi özi-de ine şol Hindiň ulakan ulamalaryndan. Hanefi mezhep, ol aýdýar, fe inne ekserahum kanu ýujewwizunel istimdade bil ewliýai wel enbiýa we la ýerawne fihi kadahan we ýujewwizunel wezifete bi ýa şeýh Abdulkadyr şeý'en lillah we nahwu zalike jezmen we ýusarrihune bihi nesren we nezmen we hum gaýra ma'huzine bima neseru we la met'unine bima nazamu. Ine, Ulamalaryň köprägi istimdady dogry edýärdiler, öwlüýalar bilen, enbiýalar bilen munda hiç bir aýby görmeýärdiler. Ýa şeýh Abdylkadyr Şeýellillany werdi wezipe etmekligi dogry bilýärdiler. Hawa, sarahatan açyklap aýdýardylar şerlerinde-de, nesrlerinde-de. Bulary bir nesrinde-de hiç muga muahyza edip bolmaýar, nazmda-da aýtsa bulara täne edip at dakyp bolmaýar diýip, Mejmuaty Risaili Leknewiniň altylaýynjy jildinde, ynha, Risaleýi Tezkiratir-Raşid diýen risalaňda 285 lenji sefesinde, ýa özüň tanyýandyryň Allama Muhammet Behril Ulumi Leknewi Erkany Erbaany ýazan. We bil bidaýe biz-ziýara wel istimdad minhu sallallahu aleýhi we sellem ýurja kewnel haj mabruran mahiýen liz-zunub. Äwwel pygambere zyýarat edip, pygamberden medet isleseň, ol hajyň mabrur magbul bolmagy umyt edilýär, günalaryňy mahw edýän haj bolmaklygy umyt edilýär diýip, ynha bir fekhi kitap bu-da. Oňa El Risailil Erkan diýildi, ýa Erkan-y Erba diý, şoň 278-nji sähifesinde. Ýa şul indi seniň öz aýdyşyň ýalyk, bize merhem, derdimize derman. Hormatly Molla Ahmet ahun Gurbanpur tagsyrlar. Siz şol ekabere ulamaý dýuwentni kabul etýon diýen gepiňde istiwar durup bilseň müşgillik hatym. Biz ekabere dýuwbende bizi tanaýan adam bilýändir Şamyň ekabyrlaryna Buhara her jaýyki Maturidiýet we Hanefiýet hatda beýleki üç mezhep hatda Eş'ari bolsun biz iftihar edýek Hekimul Umme Eşref Ali Tahanewiniň Intibahat diýen kitaby ilmi kelamda biz bi diýarlarda öz howzamyzda dersi edeniň äwwelin adamy Ynha, özümiz we şony teşwik-de edýäk. Şeýh Muhajir Mekki, Şeýh Hekimul Ummanyň ynha murşidine biz eradetimiz, eradeti hasymyz bar. Muassesany Darül Ulumy Dýubend, Şeýh Muhammet Kasymy Nanutewi rahmetullahi aleý, Şeýh Reşid Ahmed Gihankohi rahmetullahi aleýleri biz ulakan ekabyrlardan bilýäk we başgalary-da bir ulakan bilen, ulakanlyk bilen Niki bilen, ýagşylyk bilen ýatlaýak, Şebir Ahmedi Osmany rahmetullahi aleýhi bolsun, Muhaddis Enwer Şahy Keşmiri rahmetullahi aleýhi bolsun, ýa. Biziň mejmei fikhimizde olaryň kitaplary, mebahisi fikhileri gabyly istidlal. Ekabyr ulamaý Dýubentni kabul etýän diýen gepiňde sadyk dursaň, Allama Haýretdin Lemeliniň ýa Şeýh Abdulkadyr Jilany şeý'en lillah, ýa Şeýh Ahmet Rufaýy şeý'en lillah diýmekne işgal ýok diýen fetwasyny kabul edipdirmi we ýa-da şol fetwa barada suhan aýdypdyrmy? Geliň göreliň, Şeýhulyslam Mufti Muhammetdaky Hafizahullanyň dädesi, Müfessiri Kuran Muftiazam Mufti Muhammetşefi Osmany Haýretdin Remeliniň fetwasy barada näme diýip tährir edipdir? Mufti Şefi Osmanynyň Ahkamy Kuran diýen tefsiriniň üçlenji jildiniň 60 ýedilenji sapgasynda aýtýar, El-ewla syýanatul lisani an emsali hazihil kelemati. Ewla we ýagşydyr Zyban we dili saklaýyşlyk şu şekilli kelematlaryň meňzeşlerinden. Hormatly ahun dädejan senden we menden ökde fakyh hezretler Haýretdin Remeliniň şol fetwasyny almandyr. Belki aýdypdyr, şu şekilli kelematlaryň meňzeşlerinden zyban we dili saklamaklyk öwla we ýagşydyr diýip. We ýene hem ekabyr ulamaý Dýuwbentni kabul etýän diýen gepiňde istiwar dursaň, Mufti Azam Hind we Darulum Dýuwbent bolan şahsyýeti ilmi Hezret Mowlana Mufti Mahmudul Hasan Ganguhi rahimehullah Fetewai Mahmudiýanyň üçlenji jildiniň 106-lanjy sapgasynda owwal bir sowal, ondan soň jogap beripdir. Sowal, Iza da ahadun ýa şeýha Muhýeddin ýa Aba Bekr razyýallahu anh ýa Osman razyýallahu anh we gaýruhum minel awliýail kiram. Wagtyky dua etse kaýsy biri ýa şeýh Muhýeddin ýa Aba Bekr razyýallahu anh ýa Osman razyýallahu anh we olardan başga mükerrem Muazzaz öwlüýa-ikramlardan çagyrsa, doga etse, Bazul ulama ýekulun huwe şirkun mahzun, Bazy ulamalar aýtýarlar şol halys şirkdir diýip, we bazu ýekulun leýse bişirkin, we bazylar aýtýarlar şirk däl diýip, we iza kane şirken femel jewabu, wagtyky şö diýip aýtmaklyk şirk bolsa nämedir jewap? Lema werede fit-tahiýýat eýýuhen nebiýu, Ol delil jähtdi ki, Ettehiýýatda gelýär, Eýýuhen nebi! Diýip, Fe innen-nase ýekulune ennel ewliýae ýestemiune ba'del mewti, Bes bişek merdimler aýtýarlar bişek weliler, eşitýärler ölenden soň, Iza suilu şeý'en ýujibun, Wagtyky kaýsy bir zady dilenseler, sowal edilseler jogap berýärler. We hakeza akidetun-nasi, Şu şekillidir merdimleriň akydalary. We fi ekseril biladi ýakraun-nas Muhyýeddin şeý'en lillah. We gurrak şäherlerde merdim okýarlar, Muhyýeddin şeý'en lillah diýip. We fihi ýed'ul ammah ýa Muhyýeddin. We şunuň özünde gurrak merdimler ýa Muhyýeddin şeý'en lillah diýip doga etýärler. Fe innehum ýekulun, Bes-bije şo merdimler aýtýarlar, enne Muhyýeddin ýahduru fi zälikel mejlisi, Bişek Muhyýeddin şol mejlise häzir bolýar diýip. We ýujibu duahum, olaryň doalaryna, çakylyklaryny kabul etýär diýip. We hâzâ mujarrabun li ekserin nas, we şunuň özi tejribe edilendir merdimleriň gurraklaryna, Ennen nase lâ yefhemu enne Muhyýeddin huwallah, bişek merdimler düşünmeýärler Muhyýeddin şu Allah diýip. Öýle düşünmeýärler. Welakin ýekulun, welakin merdim aýtýarlar, we lehu mertebetun leýse zälike li ammetil ulemai wen nasi, welakin aýtýarlar şol Muhyýeddiniň özüne bir mertebe bar, bir dereje bar, Ol derejäň özi başga am ulamalara am merdimlerde ýok diýerler. Mel jewabu Nämedir jewap? El jewabu hamiden we musalliýen. Men i'takada ennel ewliýa'a wes-sulaha'a ba'de mefarikati erwahihim minel ebdani ýetesarrafuna fil kewn. Bir adam akyda etse, Düşünse, bişek öwlüýa-u sulahalar ruhlary bedenlerinden jyda bolandan soň, ýetesarrafuna fil kewn, alamda tasarruf etýärler. We lehum kudretun ala en ýegizu men istegasahum, şol öwlüýaullalara, ruhlary bedenlerinden çykandan soň kudret bar, şundan öňki istigasa eden adamyň dadyna ýetýär. Haýsy biri meniň dadyma ýetiş diýip, Ondan istigasa etse, olaryň dadyna ýetişi, şu rakam kudrat bar diýip akyda etse. We ýesmaun, we ýenem eşidýärler, we ýesilune lil i'anat, we ýetişýärler kömek üçin min eýyi mekanin ýunadaun, haýsy jaýdan iki gygyrylsa. Fehazal i'tikadu la asla lehu fid-dini minel kitabi wes-sünneti. Mufti Mahmudul Hasan Ganguhi rahimehullah aýtýar, bes şul i'tikad, şul akyda ýokdur oňa binýat dinde, Minel kitabi we sünne, kitapdan we sünnetden, we sarrahal fukahau bi hilafihi, tasrih etdi fukahalar munuň hilafyna, haýsu kalu fi babil murted, jaýdyky aýtdylar baby murtedde, we ýekfuru bi kawlihi erwahul meşaih haziretun ta'lemu, käfir bolýar bir adam şeýhlaryň ruhy gelýor, bilýor diýse. Bul meseläni. Mejmul Enhuryň çap jedidiniň ikilenji jildiniň 504-lenji sapgasynda, şekilli Bahr Raýygyň bäşlenji jildiniň 209-lanjy sapgasynda aýtdyr, We fil Bezzaziýeti kale ulamauna, Fetewa-i Bezzaziýede gelýär, aýtdy bizleriň ulamalarymyz, Men kale erwahul meşaih haziratun ta'lemu yekfuru. Bir adam aýtsa şeýhleriň ruhy häzir bolýar, bilýär diýse, ol adam käpir bolýar diýer. Şekilli Fetewa-i Şamiýede hem Allama Şami rahmetullahi aleý Fetewa-i Şaminiň ikilenji jildiniň 139-njy sapgasynda aýtýar, We minha ennehu in zanna ennel meýýite ýetasarrafu fil umuri dunallahi taala we itiqaduhu zalika kufrun. Eger bir adam güman etse, şul gümany ki bişek öli, emirlerde tasarruf etýär, ne Allah Taala, we itiqaduhu zalika, we şuny akyda etse, ölenden soň bazy emirlerde öli tasarruf etýär, diýip akyda etse, şol akyda küpürdir diýýär. Hormatly ahun Dädejan Molla Ahmet Ahun Gurban pür tagsyrylar. Her alymda we her müftide teperrudatlar bolýar. Ony ýagşy güman bilen öz jaýynda goýmalydyr. Fetwa berýän adamga lazym we zerurydyr ki kowly rajihdan fetwa bermeli. Neýinki ulamalaryň, fukahalaryň teferrudatlaryndan fetwa berilse. Ýa Şeýh Abdulkadyr Jilani Şeý'en lillah diýmek Allama Remeliniň teferrudatlaryndandyr, kowly rajih däldir. Hemçinan Şeýhulyslam Mufti Taky Osmany hafizahullah Usuly ifta diýen kitabynyň birlenji jildiniň 161-lenji safhasynda aýtýar, Fela budde lil muftiýi we in kana nakylan min en ýetesebbete fima huwa rajihun. Fes zerurydyr ki muftiga, egerçi nakyl bolsa-da, şundan ki sabyt etmek ol meselede ki şol rajihdur. Kowly rajihden mufti mukallyt petwa bermelidir. Hemçinan Şeýhul-Yslam mufti Muhammet Taky Osmany hafizahullah aýdypdyr, El muftiýul mukallidu ýufti bima rejjahahu ashabut terjihi min meşaýihil hanafiýeti we la ýahuzu bil akwalil merjuhati, Usuly ifta birlenji jildi 172-lenji safhasy. Muftiýi mukallyt petwa berýär ol zatga terjih berse şony eshaby terjih hanafi şeýhlerden We almyýor müfti mukallyt merjuh kowlary. Binaen hormatly ahun dädejan, seniň ýa şeýh Abdulkadyr Jilani şeý'en lillah diýmekni jaiz diýen fetwaň kowly merjuhdandyr, rajih kowlardan däldir. Ýene hem şeýhulyslam müfti Muhammet Taky Osmany hafizahullah aýdypdyr, Wel hasylu enne ashabet terjihi lehum syfatan. We hasyl bişek eshaby terjih bar olara iki sypat. El ewla ennehum nesabu enfusahum li tenkihi mezhebil hanafiýeti we tehriri. Birlenji, bişek şu eshaby terjih nasb etýorlar, goýýorlar öz nefslerine hanafi mezhebini tenkih we tehrir etmek üçin, päk etmek üçin. We saniýetu ennehum min ehlil ijtihad ellezine hum muhatabuna li kawli imamy Ebi Hanifete we ashabihi rahimahumullahu taala. Ikilenji bişek şol eshaby terjihler, min ehlil ijtihat, ehli ijtihatdandyr, ellezine hum, o şekilde ehli ijtihad ki olar hitap edilen, Imam Ebi Hanife rahimullanyň kowluna, onuň ýaranlarynyň kowluna, Imam Ebi Hanife rahimahulla we onuň ýaranlary aýtýar, La ýahillu li ahadin en ýuftiýe bi kowlina hatta ýa'leme min eýne kulna. Halal bolmaýar hiç bir kişä fetwa bermek bizleriň kowlumyza, ta ki bilinçä bizler nirden aýtýas. Şuny bilinçä bizleriň kowlumyza fetwa bermek halal bolmaýar diý hiç bir adama. We bima enne jemi ashabe Ebi Hanifete rewaýeten anhu eýden. Gurrak bişek Ebi Hanife rahimahullanyň ýaranlarynyň hemmesi Rowaýatan anhu eýden, Hezreti Ymam Ebi Hanife rahimahullahdan rowaýat etýärler. Fehum ýahuzuna minha ma ýeterejjehu deliluhu indahum. Bes şol Ymam Azam Ebi Hanife rahmetullahi aleýhiň ýaranlary alýarlar şo meselelerden ma ýeterejjehu deliluhu indahum. Ol zady ki rajih bolsa şonuň delili öz ýan şolaryň ýanynda. Fel meseletulleti rejjeha haula Bes bir meseleýi ki terjih berse şony ähli terjih, Ýejibu alal muftiýil mukallidi ittibauha, wajyp bolýar bir muftiýi mukallidga şo meselega ähli terjihleriň terjih beren meselesine tirkeşmek, sawaun kanal murajjahu kawlan lil imamil a'zam em li ahadin min ashabihi, Barabaryňky terjih berlen kawl Ymam Azam Ebi Hanife rahimehullah kowly bolsun ýa ýaranlaryndan kaýsy biriniňki bolsun. Fehum yurajjihuna mezhebe sahibeýni taratan we mezhebe ahadihima uhra. Bes şol eshaby terjih bolan şahsyýetler. Bir mertebe Sahybeýniň mezhebini terjih berýär, başga bir mertebe biýankysynyňkyny terjih berýär. Mufti A'zam Mufti Muhammet Şefi rahimahullanyň jigergöşesi Şeýhul Yslam Mufti Taky Osmany hafizahullah şeýle diýipdir, Usuly Iftanyň birlenji jildiniň 173-lenji safhasynda. Hormatly ahun Dädejan Mollaahmet ahun Gurbanpur, sen şul adatyňny goý ki pukahalaryň teferudatlaryndan merdimge petwa berýorsiň. Pukahalaryň teferudatlaryndan petwa berseň merdimni şübhä we ýalňyşga giriftar edersiň. Çünki şübühatlar dine sukut berjek, dini ýykjak zatdyr. Çünki bir ynsan şübhelerde giriftar bolsa, aýny mümkin ki haramga waky bolsa. Hemçünan Ymam Muhyýüssünne rahimehullah şul ugurda bir hadys şerif tehrir edipdir, Wa anil Hasan ibn Aliýin kale hafiztu min Resulillahi sallallahu aleýhi we selleme, Da' ma yuribuka ila ma la yuribuk. Hezreti Hasan bin Ali razyýallahu anhudan merwi, aýtdy Hasan bin Ali, Hifz etdim men, ýatladym men Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden şul kowlny ki Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, Goý sen ol zatny ki seni şeke taşlaýar, ol zatga tarap ki seni şeke taşlan ýok. We ýene hem Ymam Muhyýüssünne rahimehullah ýenem bir hadys tahrir edipdir, Wa anin Nu'man ibn Beşirin kala, kala Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem, El halalu beýinun wel haramu beýinun we beýnehuma müştebehatun, La ya'lemuhunne kesirun minen nasi femen ittakaş-şübühati istebra'a lidinihi we irzihi we men waka'a fiş-şübühati waka'a fil-harami kerra'i yer'a havlel hima yuşiku en yerta'a fihi Ela we inne likulli melekin himan Ela we inne himallahi maharimuhu El-Hadys, Mişkat Şeribiň birlenji jildiniň 241-lenji sapgasynda. Hezreti Numan bin Beşir razyýallahu anhudan merwidir, aýtdy Numan bin Beşir, aýtdy Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Halal zahyrdyr, we haram zahyrdyr, we halal we haramyň ortasynda müştebih zatlar bardyr. Köp merdimler ony bilen ýok. Bes bir adamy ki perhiz etse, müştebih zatlardan saklar öz dinini we öz abraýyny. Şübheli zatlara amyl bolmasa hiç kim oňa tanu teşni hem etmez, şödüp abraýyny saklar. We bir adamy ki şübhelerde waky bolsa, waky bolar haramga. Bir çopan şekilli ki mal bakýor gorugyň gapdalynda, ýani hökümet tarapdan mal bakmaklyk men edilen jaýyň gapdalynda, Mal bakýo. Garyp türki çopan memnua gorugda mal baksa. Ägä boluň her bir badyşaga gorug bardyr. Ägä boluň we bişek Allatagalanyň gorugy şu Allatagalanyň haram eden zatlarydyr. Hormatly ahun dädejan Molla Ahmet ahun Gurbanpur tagsyr siz şübheli petwadan el çekip şübhesiz muttafakyn aleý mesaillerden petwa beriň. Çünki petwa bermek agyr işdir. Şeýhulyslam Mufti Muhammet Taky Osmany hafizahullah aýtýar, Fetwa bermek tawkiun an Rabbil alemin, Hudawand tarapdan höküm nafiz etmekdir. Fukahalaryň teferrudatlaryndan fetwa berman, belki takwa, amyl, adyl, sukga, fakyh kişileriň fetwalaryndan fetwa beriň. Darulum Dýubend, Darulum Keraçi, Jamia Banuri Taun we Darulum Hakkaniýanyň muftylary şekilli, Onda iki dünýäde mertebäňiz belent we aly we şöhret we owazaňyz jahanda mümtaz bolup ýaýrar inşaallahu taala.